Pingvinler Swidaniya gidenlerine öz söýgülsini ýürüýte daş ekitýärler. Hawa, ýekece daş olaryň bagtyna açýar. Aýdar sen pingvin bolup doglan bolsaň ondan näme etmeli? Ilki bilen özüňe gowjagy tapmaly bolýan. Birini saýlady, onuň ýüz keşfini ýatda sakla. Sebäp pingvinle bar bir meňdeş. Aşyk bolandan soň bolsa ýadyňdan çykmanka, gitde ondurmak üçin özüňe gowja daş gözlen. Bir näçe wagt gözläningden soň hiç ýyl hapa degmedik, ýylmanazyk daş tapdy, onu çünki çaşyna gysdyryp alyp git. Soňra ýadyňda saklan, helki belläki döne söwür ýaryňy bir ýydan pingwiniň arasyndan gözläp tap. Kynam bolsa taparsyň. Durunuşdaýda seniň hakyky erkek bolmaly ýeriň şu. Çekinmede ýanyna bar we daşy onuň öňünde. Egerde ol hiç bolmadyk sen ýüzüňe serep duran bolsa, onda ol daşyryljak gyzarlos. iPhone 17 ýetirip barlak görmeli bolýan. Oýna diýen. Yine gitti, özüne gowja daş gözle. Bu diýmek onuň söýgülisi wa ýa-da sen halamady. Bir näçe daş getirenden soň haýsam bolsa birini halap alara. Ýöne onuň söýgülisinden häzir bol. Käte garşylmaz ýagdaýlaram bolup bilýändir. Ýöne tersine, haçanda sen birinji ýerek daş getirende, ol daşy ýerinden galyran bolsa, onda ol hem seni gowgörünüň alamaty bolýar. We siz bir näçe dowamyna daşlar bilen öz söýgülkäňizi gurup, hakyky bagtly ýaşar bolup ýaşap bilersiňiz.